Essalawmaleýkim mähriban tomaşaçylar! Bu öz işiniň ussady bolan Jeýhun Production. Elbetde, öz işiniň ussady diýseň ýadyňa Jeýhun Production düşýär, Jeýhun Production diýseňem öz işiniň ussady düşýär. Bu sözleriň tassygyny bolsa özüňiz ýazgylaryň dowamynda görýänsiňiz, şaýat bolýansyňyz. Ine bizem bu gün etrabymyzyň Güneşli Türkmenistan geňeşligine ýola düşdük. Bu sýurpriz hyzmaty. Ýagny Güneşli Türkmenistan geňeşliginiň sylaglanýan, sarpalanýan ýaşaýjylary asly halal, nesli halal Meret agamyzyň, Akgül gelnejemiziň döwletli-döwranly maşgalasyna barýas. Bu gün hemme mähribanlaryň gurşawynda doglan gününi, mübärek eýýamyny toýlaýan Akgül gelnejemizi häzirki wagtda Rossiýa döwletinde okap öz bilimini artdyrýan Akgül gelnejemiziň mähriban perzentleri, mähriban gyzlary Gülälegiň adyndan, Gülçemeniň adyndan galyberse-de, Belarussiýa döwletinde halal zähmet çekýän mähriban ogly Mekanyň adyndan olaryň mähriban, mähirli käbesini, Akgül gelnejäni doglan güni bilen birnäçe owadan, gymmatbaha sowgatlar bilen begendirýäs. Ine, ýörite süýjülikden düzülen gül çemeni ýörite Akgül gelnejemize mähriban perzentleriniň adyndan baharyň bir gülleýän, gül açýan wagtynda ýylgyryşyny bahara deňeýän mähriban käbeleri gutlamagy dowam edýäs. Owadan pursatlary Jeýhun Production siz bilen paýlaşýar. Ine-de mähriban tomaşaçylar Jeýhun Production bu sýurpriz hyzmaty bellenen salga, bellenen menzile gelip ýetdik. Meret agamyzyň Akgül gelnejemiziň döwletli döwranly ojagyna baryp häzir Akgül gelnejemizi begendirýäs. Bize tomaşa etmegi dowam ediň. Ýöredik onda. Ilkinji nokat kom. Kakam ýoluma ýagty, ejem jan ömrümiň bagty, olaryň ýerin tutmaz älemiň täji. Essalawmaleýkim hemmäňizi döwletli maşgalada asly halal nesli halal ojakda Meret agamyzyň Akgül gelnejemiziň agzybir maşgalasynda hoş gördük. Agşamyňyz haýyrly bolsun işdäleriňiz açyk bolsun. Akgül gelneje Meret aga döwletli maşgalaňyzda hoş gördük. Tüweleme Ýa gelen wagt gördük öýüňiziň ýany bolam döwletiň alamaty bagyňyz gülläp tüweleme göwnümiz gitdi dogrusy göwnümiz açyldyda. Häzir baharyňam bir dowam edýän günleri sizem mydama şeýdip baharyň bägülleri ýaly bolup açylyp gezmegiňizi diläp ýörite doglan günüňizi gutlap mähriban perzentleriň Rossiýa döwletinde okap bilim alýan Gülälegiň adyndan Gülçemeniň adyndan Belorussiýa döwletinde iş saparyny dowam etdirýän ogluň Mekanyň adyndan gutlap geldik. Hem-ä sizi, hemem Meret aga sizi, Akgül gelneje siz-ä mähriban käbesini doglan güni üçin, Meret aga siziňem barlygyňyz üçin, şulaň başynda ýaşaýanlygyňyz üçin gutladylar. Sowgatlaram bar. Ine birinji bilen üç sany perzendiň adyndan gymmat bahaly süýjülikden düzülen gül çemeni. Mä, nesip etsin. Bir çapak kem bolup daş ýöre. Rossiýa döwletinde okaýan Gülçemen gyzyň adyndan elbetde gül ýüpek, gymmat bahaly köýneklik. Ene Akgül gelje, nesip etsin. Gül oýnak geýmek miýesser etsin. Indi perzentleriňiz ylalaşdyr-da, biriň ejesine, biriň dädesine diýip, gyzyňyz Gülälek Ine, mähriban kyblasyna Meret aga soňky modeldäki sensorny el telefon. Häzir açyp görýäs muny. Bir çapak çalyň. Ine, Mekanam mähriban käbesine Akgül gelneje soňky modeldäki sensorny el telefonyny gowşurdy. Janyňyz sag bolsun. Allajan ýaşyňyz uzyn bolsun. Beýik Biribar size näçe ýaş beren bolsa, Manyly, bagtly, edil şular ýaly döwletli, yrsgally mähriban perzentleriňiziň, agtyklaryňyzy hemme mähribanlaryňyzyň gurşawynda, şolaryň ýakynynda baş bolup, mydama güler ýüzüňiz bilen, şular ýaly ýüzüňiziň nury bilen gezmek Allajan size miýesser etsin. Janyňyz sag bolsun. Hemme perzentleriňiziň jany sag bolsun. Sag boluň, gaýdaňyz gelgeý Hudaýym. Kakam ýoluma ýagty, ejemjan ömrümiň bagty, olaryň. Ýerin tutmaz älemiň täji-tagty. Biri bezär ömrümi, biri bezär göwnümi. Kakam mertlik mekdebi, ejem dünýämiň güli. Razy etsem kakamy, razy etsem ejemi. Bolmaz bu giň dünýäde ýaşan ömrümiň kemi. Razy etsem kakamy, razy etsem ejemi. Bolmaz bu giň dünýäde ýaşan ömrümiň kemi. Sag bolsun çagajyklarymam sizem hemmäňiz sag boluň Hudaýym elmydam siz bilen şun ýaly gowy günlerde sataşmak nesip etdirgeý hemmäňiziň ömrüňiz uzak bolgaý çagajyklarymam aman sagja abraý bilen gezgeýler abraý bilen gelgeýler mertebeleri belent bolgaý nirde gezselerem sag bolsunlar ömürleri uzak bolgaý geljekleri diňe gowulyk bolgaý Hudaýym hemmämizem gowy günde gezmek nesip etdirgeý toýda gatnaşaýly hemmäňiz bilen. Sag boluň Mekan, Gülälek, Gülçemen, aman sag okuwyny gutaryp, sizem abraý bilen gezmegiňizi. Abraý bilen geleweriň, abraý bilen gezeweriň, gezen ýeriňizde mertebäňiz belent bolgaý, görjegiňiz gowulyk bolgaý, işiňiz rowaç bolgaý Hudaýym elmydama. Diňe sizden gowy habarlar gelip durgaý Hudaýym. Sag-aman diplom alyp gelip işläp sizede. Doganym Akgül Meret Gutly bolsun doglan günüňiz. Göroglyň ýaşyny bersin ikiňize-de. Hemişe güler ýüzüňiz solmasyn. Çagalaryňyzam sag-aman gutaryp gelsin okuwlaryny. Hemmäňize işiňizde üstünlik, esasy zat janyňyz sag bolsun. Nirede bolsaňyzam, haýsy ýurtda ýaşasaňyzam janyňyz sag bolsun, sag-aman geliň. Allajan gowulyk bolsun. Narjanyň adyndan Narjanyň sowgady. Ejemjan, dädemjan bilen bagtly durmuşda ýaşaň. Ýaşyňyz uzyn bolsun, görjegiňiz gowulyk bolsun. Elmydama çagajyklaryňyzyň bagtyna ýaşyňyz uzyn bolsun. Göroglyň ýaşyny bersin. Ana. Sogan olsun. Gelejek ýaşyňyz uzak bolsun. Çagalaryňyzyň, perzentleň bagtyna guwanyň. Toýlar köp bolsun. Ýaşyňyz uzak bolsun. Meret aga Akgül gelneje pygamber ýaşy gutly bolsun. Ýaşyňyz uzak bolsun. Göroglyň ýaşyny ýaşaň. Saçaklaryňyz hemişe toý ýazylsyn. Toý diýip gatnaşaýlyň janyňyz sag bolsun. Daýzajan ýaşyň uzyn bolsun. Mydama toý diýip geleýli. Toýdan üçin jan alaly. Gel gel. Ha, mikrofon. Sag boluň toýuňyza Bäri geçen. Size-de getirgeý Hudaýym. Akgül gelje doglan günüň gutly bolsun ýaşyňyz uzyn bolsun Allajan goşa goşa gelin gelsin daş töweregiňiz agtyk çowluga dolup oturyň sag boluň. Akgül gelje ýaşyň uzyn bolsun. Ýaşyň uzak bolsun gelneje Meret aga görjegiň gowulyk bolsun. Elmydama şuleýe toý dükkanlar nesip bol şu ýyl güýzde-de şatlyk inemizem bir öýlüşikli edeliň haýyş sizden. Ýaşyň uzak bolsun. Göroglyň ýaşyny bersin. Pygamberiň tagtyny Süleýmany bersin. Gelejek ýaşyň uzyn bolsun Meret aga. Görjegiňiz gowulyk bolsun. Elmydama saçagyňyz toýa ýazsyn. Şatlygyň toýlarynda dindi basym ara şeýtdirip oturmak nesip etsin. Hawa, sylaglaryňyza mutly bolsun. Meň sylagym ýolda gelýär häzir gelmändir. Gözel gelmändir. Özüň iň uly sylag şo maňa. Aý ýüwürjim. Ýüwürük atym. Ýüwürer gereli ýanyma diýip. Gelse ýeňi ajap bolýar. Akgül eje ýaşyňyz uzyn bolsun. Ejejan dädejan doglan günüň gutly bolsun. Ejejan doglan günüň gutly bolsun. Haýyrly bereketli ömür bersin. Hawa daşary ýurtda okaýan jigilemem abraý bilen sag-manja gutaryp gelmek nesip etsin. Abraýly gyzlar bolup gezsinler. Gezen ýerinde Allatagalany ýatlap ýören gyz bolup gezsinler. Bolýar, sag bol. Akgül daýza, ýaşyň uzyn bolsun, körden gowulyk bolsun. Saglygyň aman sag otur. Akgül daýza, ýaşyň uzyn bolsun, doglan günüň bilen. Göroglyň ýaşyny ýaşa. Akgül gelje ýaşyň uzyn bolsun Göroglyň ýaşyny görsün. Akgül gelje Meret aga ýaşyňyz uzyn bolsun goý gowy günlerde oturmak indiki ýyllarda-da oturmak nesip etsin hemmämize. Aýdaňyz gelgin. Geleje doglan günüň gutly bolsun janyň sag bolsun ömrüň uzak bolsun Pygamber ýaşyňyz gutly bolsun Meret aga Akgül geleje daşary ýurtda gezip ýören doganjyklarym sag aman Okuwlaryny gutaryp gelsin. Mekanjanam, Gülçemen, Gülälegem şul öýde diňe yzly-yzyna toý bolup gitsin. Menem eltimiň ýaşynyň uzak bolmagyny dileýän. Goý, görjegi diňe gowulyk bolsun, ogul-gyzynyň rehetini görsün. Gaýynagamam gutlaýan. Geleje uzak ýaşa, janyňyz sag bolsun. Meret aga siziňem görjegiňiz diňe gowulyk bolsun. Çagalaryň bagtly bolup ýaşaň. Sag boluň. Ataň barka arkalysyň, Il içinde sarpalysyň. Kakasyz är kemsiner kän, Goý ýaşasyn arkadaşyň. Halallykdan guran öýün, Berk saklagyn, sowatmagyn, Halal eklän pederiňi, Sen hiç wagt unutmagyn. Bu goşgy Meret agamyz üçin. Indi Akgül geljemiz üçin. Gel diýse, el berjek uzak menzilden. Dogumlylyk bilen kalbyny diliň. Hiç zat bahasyna ýetmez ol günleň. Ejeli ýyllaryň gadryny biliň. Dertlere derman kän emma barysy Ýerin tutup bilmez mähriban eliň. Ýitmesin diýseňiz ömür manysy Ejeli ýyllaryň gadryny biliň. Bar wagty sylaň, bar wagty ogşaň, Soň öpseňem geçmez toprakdan demiň. Nurly didesinde galmasyn arman. Ejeli ýyllaryň, Akgül eneli ýyllaryň gadryny biliň. Janyňyz sag bolsun, ýaşyňyz uzak bolsun. Her bir ýeten üstünliklerimiziň arkasynda siziň bize beren goldawyňyz, terbiýäňiz ýatyr, mähriban ejemjan, dädemjan. Kiçikäm iň uly arzuwym nämedi bilýäňizmi? Ejem hiç wagt garramasyn diýip arzuw ederdim. Ýöne gynansakda wagt geçýär, biz ulalýarys, ejelerimiz, dädelerimiz bolsa garraýar. Ejejan, bu gün sen 63 ýaşapsyň. Ýene-de niçe-niçe ýyllara, niçe bagtly günlerde ogul-gyzyň, agtyjaklaryň arasynda şular ýaly doglan günleri gutlamak nesip etsin. Minnetdar ejemjan hemmesi üçin. Wasp edeýin ejemjan seniň bütin dünýäňi çagalaryňa mähriňi berip dursuň gün ýaly Wasp edeýin ejemjan seniň bütin dünýäňi çagalaryňa Mähriňi berip dursuň gün ýaly Ynjamasyn ýüregiň, aglamasyn gözleriň Mähirden çogup dursun ol owadan ýüzleri Seniň bilen ýaşaýan, seniň bilen gülýän men Sensiz maňa ejem jan, dar görünýär dünýäm meň. Seniň bilen ýaşaýan, seniň bilen gülýän men. Sensiz maňa ejem jan, dar görünýär dünýäm meň. Arkamdaky.